Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Hemejäňize salam. Men Altyn. Habersız galma gepleşimimiň 154-nji bölümine hoş geldiňiz. Köpüňiz diýänsiňizem, bu kim ay nerden çykdy? Ýöne belki araňyzda meni hem tanaýanlar bardyr. Men Media Tamanyň käbir reklamlarynda rol aldım. Türkmenistana nädip kuratmaly? Döwran Aýtgany, Türkmenistana nädip kuratmaly? Dostlar, Gülgizimiz Antalyadan gelýänçe habersız galma gepleşigini men alyp barýan. Ve söz berýän her hepdäniň birinji güni size täzelikleri ýetirip duraryn. Ýene-de bir zat. Gülgizimiziň Antalyadan size kızgın salam bar. Hemejäňize salam mehruan dostlar, ýagdaýlaryň gowy. Köpüňiz belki ünsäränsiňiz bir näçe bölümden bäri habersız galmany men alyp baryp bilemok. Sebäbi hem diňe almak üçin hem bir näçe işlerim boldy. Antalya şäherinde Türkiýede ýaşaýanlar bilýändir. Gaýtmaly boldum. Biziň syomkalarymyz bolsa Istanbul şäherine geçirilýär. Ýöne az wagtdan ýene-de biz siz bilen habersız galma gepleşigini dowam edersik. Sag bolun. Dostlar, abloşkan seren olsaňyz, uruşma bar, atışma bar. Bunyň näme üçin ýazylandygyny bilesiňiz gelýän bolsa, bölümi gözüňizi gyrypman görüň. Men eşitdim, Media Tama agzalary mehman söýürmüş. Dogrymy? Onda näme? Men üçin ýekeje like goýun we men täzeliklere başlaýyn. Onda näme? Kliplerimize başlaýar. Bet duet bilen Perhat Ataýew, Hajiýaz Mammedow çağır meni. Çağır meni, her gün göreýmeli men seni, çağır meni. Bilýän seni, çağır meni. Bolunu görmezim seni, çağır meni, çağır meni. Inniki täzelik owadanca aýlaradan diýsen gyzyklyjak klip bolupdyr. Half-brother and rightful heir to the Von Wolfhausen Brewery. İkisinden biri özün barada, maňa bilir ýeme o seniň aladan. Çarajyda bolsa maňa yarasa, belki de diňlerdim seni. Belki de sana diň ýok, ýüregimde sana yer ýok. Özbekistanda doganmyz Osman Nowruzowdan täzeci klip. Yeni bir duet klip Mehri ve Söhbet Rosif'ten Yatla Meni. Düşünem oğlum için beni karşı etmeli. Son birini sevsen de yata benim yata. Her yüzü alanda yata senin beni. Ada Seş uçtum. Yeni öz stilinde berekella. Yana bana fırsat ver. Umidimi kaçırma yere. Kim neme deydi deysin verme. Pekilleri koyup meni bu top bilmeyen sarıp bulundurlarım sonu. Senden başkasın görünmok. Yeni bir klip Eran'ı doğanımızdan Mabinyaş Katana. Hey, dava, bozu, bala, egle, mede, ringe, kir, gelim, aydın, hemme, nede, kimde, yene, verde, şiir, dedim, bala, bile, yana, mada, beter, senden iyi, aydın, durum, bozu, bala, egle, mede, ringe, kir. Dostlar, Farhat Oraýew ýürüýte Media Tama üçin video urudypdyr. Gelin görelim. Assalamu alaikum merhaban dostlar. Türkmen sorumlularına ulu iz koyup giden halifamız Nur Muhammed Meredov'un aydımın tezini işledim. Yani sizin immeğinin halap dinlen aydımını deyip yine canlandırıp size dinledesim geldi. Aydımı halarsınız deyip umid ediyen, haysaydım deyip fikir ediyen olsanız ertir saat 21:00'da benim YouTube kanalımda premierası olur. Immeği de YouTube kanalımda garaşayan dostlar. Inni gelelin MP3 şahaçygyna. Bu Tesla deyip, Tesla bu aydymyň diýsen haladım. Idat, on the bed, idat, inni yok, idat, yok, idat, idat. Halipe Kakş Amandurdiýew täze aydym hödürläpdir. Gyzyl ölüm. Bebek ismin zadaladı, ellerim, dilim bağladı. Yer gün versem ağlayalı, söylemi
Inniki aydım Azat Oramadov'dan doğulan günün. Dostlar, bu yakında kimin doğulan günü? Şonun şanına. Yarın seni doğulan günün bilen bağıt bayla dünya mehrem sevin bilen yürüp düştün sen bugün yansana men bugün batlı günüm salam uğrat yan men. Inni gelýäs YouTube täzeliklerine. Köpden bäri aýdyp gelýän yüz-yüze gepleşigimiz çykdy. Şu yerden görüp bilersiňiz. Вот это хапачылык кен. Трэш. Трэш. Ого, это все построено. Фейк, мейк есть. Муңял улы империя просто так kurulan da. Deydin qaharlanıp geldin. İzmeden bitecekti mi? İttihalı Ukrayna zaten öy zat kalmadı. Mesela baydağı vardı ve Ukrayna'nın baydağı vardı ve Dostlar, bölümün abloşkasında uruşdy, atışdy diýenimizin sebäbini bilesiňiz gelse, şu yerden görüp bilersiňiz. Aytjak kende o abi. Bak sorduydu. Gelekken. Ediyen. Ha? O pistoletli var ya gitti çağılan. O kız. Hutkan. Innik YouTube täzeligi futbol söýüjüler üçin has gyzykly bolar. Manchester United şu mövsüm gatyr netijeleri gazandy. Toparın baş tälimçisi soňky oýunda Brighton bilen duşşykdy. 4-0 utulandan soň şey diýdi. Bizim orta gorumuz gowy görünýär. Ýöne mesele nämede? Mesele tutuş toparın agzy birlikde oýunlarda goranyp bilmezligi. Inni gelýäs iň gowurýan şahajygymyz könülleri ýatdaly şahajygymyza. Gelin Halipa Nur Muhammed Meretov ýatlap Jennedim aýdymyny diňläliň. Yakında Halipamyzyň aýdymyna degişli Farhat Orayev'den sürpriz var. Ýene bir könüller ýatlaly Halipa Nury Hudaýgulowdan ykbal. Inni bolsa gelýäs tesirleri okumaly şahajygymyzda ilkinji tesir ýazan dostumuz telefon hyzmatlary. Salam media tama, işiňiz üstünlik, köp minnetdar. Inniki tesirimiz Jema Muhatova, Maldes Gayipov, Nerasial, Priatna было смотреть. Arozivna şeýle diýipdir. Salam hemme, vatandaşlar hemmeňizi ýeňiş bayram bilen gutlaýan. İşiňiz üstünlik media tama, köp sag bolun. Inniki tesirimizde Rahmatullah Recepov, Gayipov ören gowy alyp bardyň. Berekella. Hemişe seniň alyp barmagyňy niýet etýän. Salam fiçaus. Inniki tesirimiz bolsa Gurban Murat Hudaýnazarow. Salam. Tööleme bu ýerde has gyzykly boldy. İşiňiz üstünlik arzu etýän. Köp sag bolun. Inni gelýäs soňky tesirimize. Bandap. Многие не знаете, кто такой Гаипов. Он, черт возьми, легенда. Группа Star. Сөймени послушайте. Послушайте?
Dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Elimden geldigiçe gyzyklar bardymy kam diýen ýöne tesirlerde erwesat ýazma. Bilýäňiz, bu meniň ilkinji alyp barşym. Iň esasat, janyňyz sag bolsun, özüňize gowjy serdiň, nesip bolsun innek bölümde görüşýänçe hoş, sag bolun. Bölümüne hoş geldiniz. Yine titredir. Hemeceğe salam. Men Altın Kalma gitmişimizin. Bölümüne hoş geldiniz. Hemeceğe salam. Spakmanı birinci kamera seyrettin. Baş geri seyretmen son baştan hemeceğe salam. Köpüğünüz bu kimay nereden çıktı diyensiniz. Yöne. Görün ya. Azıcık görün. Nereden çıktı bu kimay? Bulaştırdım. Böyle хорошо. Birinci bolmadım. Devam. Menem täzeliklere başlayacak. Gözün oynadı. Men eşitdim. Davay Sabilis. Perhat Ataev ve Hacı Mehmet çağırmen. Son izinden yine Perhat Ataev şonu aytmalı mı? Sen dinle şu tayına gelmişsin. Doğru. Hacı yapmam. Mehmet çağır beni. Yine bir täze klip, Mehri ve yine bir täze duyetdi ya. Yine öz repertuarında. Repertuarında ne? Yine öz stilinde diye. Yine öz stilinde. Yine öz stilinde. Lali şakacık. Diye bir şakacık sözünü yaman kenettikle. Yanlış değil. Oraif değil. Oraif. Öğretmen anlamı bilen. Oraif'ten. Öğreif değil bilen değil. Öğreif'ten. Diyeceğim onu. Davay. Sürpriz var. Son Tonyan yanlış aytýandyryny öýdüm. Yanlış değil mi? Sürpriz. Sürpriz. Surprise motherfucker diýsene. Yine bir könüller ýatlaly Nuri Hudaýgulyw. Yine bir könüller ýatlaly Halipa. Yine bir könüller ýatlaly dur başyny. Yine bir könüller ýatlaly Halipa Nurmurat. Yani gittik. Halipa Nur Hudaýgulyw. Nur Hudaýgulyw. Olar ýatdan çam men bir aýere aýdymçylar. Sen muayene sen tanıyan Hudaýgulyw. Yine bir könüller ýatlaly Halipa Nuri Muratowdan. Nur Hudaýgulyw. Hudaý Muratow neden çıktı Hudaýgulyw Iqbal. Yine bir könüller ýatlaly Halipa Nuri Muratov. Hudaýgulyw. Yine bir könüller ýatlaly Gelle git aýtýar. Ay bular atlarynyň kynnaly. Молодец Кайыпов. Narastre. Yine geldi. Çotan yanlış aytdı. Bir şu tay kıyın ediydi de izni geç gidiyor. Yok. Utanma. Atını özün bol. Молодец Кайыпов. Nerasya sıkmıyor. Gülken de aynı. Kayıpov nerasya sıkmıyor. Niyet etken. Fitch House. Ne mi deyin? Talan Fitch House diýäň mi? Davay. Şu zat bol. Elimden geldigiçe. Bu elimden geldigiçe. Dur, täzeden aýtça. Yaxşı boldy. Ýöne bilen aýdy. Davay. Has çotk giýir onda. Sağ olun diýip däre gidelim şimdi. Davay.